Häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyny başlan asly işleri arkadaly gahrman Serdarmyzyň tagallasy bilen ýyzygderli dowam etdirýär. Şunu halkymyz we ýurdumyz üçin asly işleriň dawarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini bellemek ýakymly. Munyň özi taryhyň dowamynda halkymyzyň döredin ýaşy desurlarynyň bagtyar zamananyň ruhyny qywap derejede ösürilýändiginiň aýdyn beýanydyr. Şeýlelikde Halkara Tinanlar Güni münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň pul sowgatlaryny gowşurmak asly däbi urly. Bu çärenin şatlyk şowkuny uly dawarlara beslenmeýine çuňur many bar. Munyň özi ösüşiň benetliklerine tarap bedewwady bilen anamlyk adam urýan ýurdumyzda gelin gyzlara döwlet derejesine belen sarpa goýulýandygynyň nyşandyr. Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň Halkara Tinanlar Güni münasibetli 60 manat möçberde pul sowgatlarynyň gowşulmagy ilkinji nowbatda çağılar baglanyna terbiýelenýän körpüji gyjagadlardan başlandy. Türkmenistan geljegi baradaky arada bilen bagly möhüm işleriň çäklerine çağılyk we eneli goramak ugruna wezipeler gaýry goýulmasy we ähmiýetli mesele hökmünde hemişe ünsü merkezinde saklanýar. Bu wagtda ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gaznaty bilen ýakynan hyzmatdaşlyk saklap, belelikde asly maksatlary göndürilen işler alyp barýarlar. Ýakynaş gelýän Halkara Tinanlar Güni münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň pul sowgatlarynyň gowşulmagy Bahar pasynyň ilkinji güni bilen gabat gelip, munyň özi joşgyny aýdyn saýazlar bilen goşdy. Çağılar baglaryny terbiýelenýän körpüji gyjagadlar okuyup başarnyklaryny görkezip aýdymlary ýerine ýetirdiler. Olaryň çygyşlaryna ýaş nesilleriň eneleri bolan mähirli garaýşy we söýgüsi öz beýany tapdy. Şatlyk şowkuny we täsirli çygyşlara beslenen pursatlar ösüp gelýän ýaş nesilleriň şatlygyna şatlyk goşup, olary täze belentliklere ruhlanyrýar. Munyň özi ýurdumyzyň gelin gyzlaryny körpüji gyjagadlary höwetlendirmek ugruna edilýän tagallanyň aýdyn netijesidir. Dawarly pursatlary beslenen çärelerde ýurdumyzyň gelin gyzlaryna döwlet derejesinde belirlýän hormat üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman Serdarmyza hoşallyk sözleri beýan edildi.